Türkmenistanda döwlet edara-kärhanalarynda işleýän raýatlara garşy täze talap güýje girizildi. Dili söýlen edilýän bu talaba laýyklykda büdjet işgärlerine biometriki pasportlarynyň möhletini uzaltmak gadagan edilýär. Raýatlaryň biometriki pasportlary elinden alynýar. Bu barada Azatlyk Radiosynyň biri-birinden garaşsyz dört habarçysy maglumat berýär. Lewapda habarçymyzyň maglumatyna görä darganaty, däne we farap etraplarynaky büdjet işgärleriniň biometrik pasportu almadlyk tawşyryldy. Biometrik pasportu bar bolan işgärlerden olaryň möhletini uzaltman migrasiýa gullugyna tawşyrmak talap edildi. Büdjet işgärlerinden indi biometrik pasportlarynyň möhletini uzaltmajakdyklary barada dilhata alynýar. Biometrik pasport almak dil üstü bilen gadagan edilýär diýip adynyň efirde üýtgedilip merjen diýip tutulmagyny soran lewaply büdjet işgärleriniň biri gurrun berdi. Şeýle-de edara ýolbaşçylary biometrik pasport bolan raýatlaryň mundan beýlek işe alynmajakdygyny hem duýdurýarlar. Azatlyk Radiosynda şeýle talaplaryň we duýduruşlaryň anyk haýsy edaralarda edilendigi barada dolu maglumat bolsa-da howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçüligi mälim etmekden saklanýar. Türkmenistan 2013-nji ýyldan bäri raýatlaryň daşary döwletlere sapar etmegine, has dogrusy ýurda girip çykmagyna diňe olaryň biometrik pasportlarynyň esasynda ruhsat berýär. Büdjet işgärlerine täze talabyň sebäpleri barada anyk düşündürüş berilmeýär. Azatlyk Radiosynyň baýdylanlar dogrusunda Liwawyň häkimetlerinden şolsanda migrasiýa edarasyndan maglumat almak synanşyklary hem häzirlikçe netije bermedi. Ýöne bu talap Türkmenistanyň demografik krizis, ilat yetmeççiligi bilen ýüzüýiz bolanyna meňdeýändigi barada ýakynda gelip goşan maglumatlaryň ýa gabat geldi. Türkmenistanda 2022-nji ýylda geçirilmegi planlaşdyrylýan ilat ýazywy işlerine gönden göni gatnaşýan döwlet edaralarynyň çeşmelerimiz häzir Türkmenistanyň çäginde 2,7-2,8 million töweregi adamyň ýaşaýandygyny aýtdylar. Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komiteti bu sanlary ne inkar etdi, ne de tasdiklady. Bellesek Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň häkimet başyna gelmeginden soň dürli ýyllaryň dowamında Türkmenistanyň ilatynyň 6 million adamdan geçýändigi barada çaklamalar orta atylypdy. Azatlyň çeşmeleri ilat ýadywyna görülýän taýýarlyklaryň çäginde toplanan maglumatlara görä ilatyň sanynyň kemelmeginiň esasy sebäpleriniň arasynda ýaşaýyş şertleriniň agyrlaşmagy we netijede migrasiýanyň döremegi ýaly ýagdaýlaryň hem bardygyny aýtdylar. Azatlyk büdjet işgärlerinden edilýän täze talabyň ýokurdaky maglumatlar bilen ara baglanşygynyň bardygyny ýa-da ýokdugyny anyklap bilmedi. Ýöne soňky bir näçe ýylyň dowamında ykdysady kynçylyklar şolsanda işsizlik bilen bagly Türkmenistandan barha köp adam migrasiýa gitmek isleýär. Daşary ýurtlara göçüp gitmek isleýänleriň sanynyň köpelmegi bilen Türkmen hökümeti raýatlara gerekli dokumentleri bermän dürli päselçilikler döredýär. Şeýle-de daşary ýurtlara sapar etmek isleýän raýatlar hiç ýyly düşündürüş berilmeden uçara goý berilmeýär. Bu barada Azatlyk ýygyderli maglumatlary berip gelýär. Türkmen hökümeti ýurdu terk eden raýatlaryň sany barada statistika maglumatlary köpçüligi äşär etmeýär. Ýöne 2019-njy ýylyň martynda Azatlyň ýagdaýyndan habarly çeşmesi soňky 10 ýylyň dowamında 1,9 million töweregi Türkmenistanlynyň ýurdu hemişelik terk edendigini habar berdi. Türkmenistanyň döwlet statistika komiteti bu sanlary ne inkar etdi, ne de tasdiklady. Türkmenabad şäherindäki migrasiýa gullugynyň özüni Ahmet diýip tanıştyran bir ofiseri raýatlara biometrik pasportu bermek işlerini mümkin bolduğundan adaltmak barada hem tawşyryň bardygyny aýtdy. Her gündiňe 5 raýata biometrik pasportu resmileşdirip bermek barada dilden görkezme berildi diýip ol habarçymyza gurrun berdi. Büdjet işgärlerine biometrik pasportlary almagyň gadagan edilýändigi baradaky maglumaty mardak habarçymyz hem tasdiklaýar. Ol geçen hepde Marynyň keselhanalarynyň birinde lukman bolup işleýän bir raýatyň we onuň tutuş maşgala agdalarynyň biometrik pasportlarynyň ellerinden alınandygyny aýtdy. Biziň
başgalamyzda hemmämiz döwlet edarasynda işleýäris. Biz pasportlarymyzyň näme sebäpden alınandygyny bilmeýäris. Bize düşündürüş bermediler diýip adynyň efirde üýtgödülüp dosmergen diýip tutulmagyny soran Marly Lukman aýtdy. Aşgabatda habarçylarymyzyň biri bu talap barada eşidendigine, ýöne munyň büdjet işgärleriniň ählisine degişlimi ýa-da däldigi barada özüne dolu maglumatyň ýokdugyny gurrun berdi. Onuň maglumatlaryna görä ýurdun howpsuzlyk işgärleriniň hemmesine ýerine ýetirji häkimetde şolsanda etrap häkimi we onuň ornwasary derejesinde, şeýle-de ondan hem ýokary wezipelerde işleýän döwlet işgärleriniň daşary ýurtlara sapar etmegi gadagan edilýär. Döwlet işgärleriniň köpüsiniň ýurtdan çykmagy adyndan 5 ýyl gadagan edilýär. Ozal bu diňe dürli sırlary göterýänlere we duýgur maglumatlar el ýeterli bolan döwlet işgärlerine degişlidi. Ýöne bu kategoriýalar aňsatlyk bilen giňeldilip bilinir diýip habarçymyz döwlet edarasynda işleýän bir işgäriň anonimlik şertinde beren maglumatyny titirledi. Aşgabatly beýleki bir habarçymyz bolsa, Halkara Nevitgaz Universitetine okuwa giren talipleriň ählisinden özleriniň biometriki pasportlaryny tapşyrmagy talap edilýändigini aýdýar. Ýokary okuw jaýynyň ýolbaşçylary studentlere pasportlarynyň okuwy tamamlanlarynda ýygyna gaýtarylyp beriljekdigini aýdýarlar. Olaryň sürüjülük şahadatnamalary hem ellerinden alynýar. Bu talap prezidentiň universitetiň Nevit fakultetinde işleýän bir garyndaşy tarapyndan teklif edildi diýip adynyň efirde tutulmazlygyny soran Agdalýan ýokary okuw jaýynyň bir bilim işgäri habarçymyda gurrun berdi. Azatlyk Radiosu baýdylanlar dogrusunda Halkara Nevitgaz Universitetinden kommentari alyp bilmedi. Bu talabyň beýleki ýokary okuw jaýlaryň studentlerine hem degişlimi ýa-da däldigini hem häzirlikçe anyklap bolmady. Türkmenistanyň baş kanununda ýurt raýatlarynyň hereket azatlygyna kepil geçilýär. Muňa garamazdan Türkmen hökümeti öz raýatlarynyň ýurdun içindäki hereket azatlygyny we daşary ýurtlara sapar etmek hukugyny ýygyderli çäklendirýär.